Men telefonda çişik görünýän bolup bilerin, boýum uzyn bolup biler, ýöne meň boýum. Ertiriňiz haýyrly bolsun diýýän däldirin, menem bilýän ertir däldigini, ýöne pikir etmäň giç turdy. Giç turdy, 12 töwerek turdum men ýöne telefonda işlem ýetişdirdim ahyryn. Gowumysyňyz? Günüň ýarty gününden gowumy ýagdaýlaryňyz? Çaýymyzy, kofýamyzy aldyk, indi özümize geldik. Men şu gün gijem tursam, maňa siz hawa dogry sen hakly diýmeli, sebäbi ýadadym akylym düýn şondan. Gowumysyňyz, otyrsyňyzmy sag-aman? Ýatdyk, dynjymyzy aldyk. Suwuň energiýasy diýip bir zat bar, bilýäňmi? Suwa düşende adam täzeden dünýä gelýär-ä. Şu suw adama energiýa berýän eken aslynda. Şony okaň akalym. Gaty men şoňa ynanýan. Hakykatdan banýa girip çykýaň hezil edýäň. Bilýäňizmi? Biz filtram çekeýin ezizim. Biz filtra. Biz filtram çekmesem häzir böküp durar. Işe gitmeli, ejemlere gitmeli. Düýn Aýmelegi ejemlerde. Goýdum diýmäý sebäbi men goýmadymlaý özi galdy. Onuň şontip ejemlere gideýin. Düýnden galan zatlar bardyr ony iýeli hä. Şeýle planam bar. Menden hiç zat çykanok filtrsiz çekýän görşüňiz ýaly. Sebäbi düzenli ulanýan. Şeýdip çykýar. Şeýdip çykýar. Şeýdip. Üçli naborda 350 manat. Şeýdipjike boýnuňa-da hökman, hökman çalmaly ahyryn. Boýun ýatdan çykmasyn. Adam, aý, ismini dökdüm. Adam boýundan garrap başlaýarlar. Habaryňyz bolsun ezizim. Kofýaň bar-a, soňy sarma ýalak bolup gutarýar akylym. Garaşdyrdy, garaşdyrdy, garaşdyrdy. Ine, neme bilen, firma bilen gürleşdik. Şul aýyň, şu gün aýyň näçesi? Garaz, indiki aýyň on bäşine şu taýda bolar ýaly ederin-ä diýýär. Bilemok-da ezizim. Kofe-de balla. Öz garyndaşlaryma, doganlaryma, zatlaryma bir, iki, üç. Meň bar-a elim arassa bolansoň elime şeýdýän. Şeýdip çyka çalýan. Elim de gyzdyrýan. Şeýdip telefonda gürleşip otyrkaňyzam bar çalyp bile. Şony çalyp. Ine. Serediň ýüzi. Serediň mahmal ýaly. Ine, men aslynda ýaňy gözalty serumy çalmalydym, hä? Ine. Ýöne siz ýadyňyzdan çyk. Biram bara size näme aýtjak bolýar bilýäňmi? Kimýagarym bilen gürleşdim-de, şo sen ýalňyş maglumat berýäň adamlara diýip gygyrdy maňa. Gygyrmady-da aýtdy. Soň özüň ýalançy bolarsyň diýdi. Şony aýdaýyn. Gözüňizdäki gök diýdim-ä. Aşagyndaky şoňa peýdasy ýok eken. Gözüňiziň aşagyndaky ýygyrtlary ýazýan eken, gözüňiziň aşagyna bir hili yşylty, bir çekdirip durýandyr, çalanýan, üns berýän bolsa, şeýdip çekilip çykýa durýandyr gözüň aşagy. Şoňa liçeniýa berýän eken, çişlikleri aýyrýan eken, garasyna we gögüne peýdasy ýok eken. Habaryňyz bolsun, men size ýalňyş maglumat beripdim. Gözüň aşagyndaky gögerýär-ä, ol içki organyndan eken, okazysy. Şoň üçin bizlik neme däl diýýär, o diýýär. Ýöne gözüňiziň aşagynda halk atan ýygyrtlar, çişler ýa-da şeýle bir hili neme ol, ses çalaňda-da bildirýär-dä şuny gözüň aşagyna göni effekt ber. Göni çalaňda-da göni göni effekt ber, şeýdip çekilip durýar, bilýäňmi? 100 manat bahasy bar. Ine, gözüň aşagyna çalýaňyz, boldy. I Zatlary almak üçin 861 83 83 87 83 83 87 61-likden. Ondan munam düýplerine iýdirýäň. Düýnem Hudaý golly. Näçe sany satdyň? Maşynda bilgeşden getiripdirler-a. Dolsun. Gülälek bar-a. Şu taýda söwda edip ýatyr. Iýdirýäňiz düýplerinedir akylym. Näpe şu tak däl. Nilzä şu tak düýplerine. Ysy bet diýip öwemok. Otuň çöpüň ysy bar ezizim. Ene. Adam şu taýdan, meň şu taýdan neme kelleşen bolýar, bir ara çekdirýämden. Ine şe massaž etýäňiz. Ine hezil etýär. Saçyňyza çalyňyz 5-10 minut durda, ondan soň siňýär. Hatda eliňiz bilen gowy edip, şe massaž edip içine iýdirseňiz gowy bolýandyr. Biram doposta çekiň. Ýene bir zat aýdaýyn, şunda lisi bolýar-a, lisi. Öň 100 ýyllyk kelse. Oňa däldir ezizim. Saçyňyz Ony ösdürenok. Agylym. Ol saçyň düýbüni berkidýär, körpe saç çykardýar, ýaňy-ýaňy dökülen saçlaryňy çykardýar. Düşündirip bildimmi? O 30 ýyllyk kelleşen saçy çykaranok ezizim. Onam aýdaýyn. Aýtsaň owda Mekgi. Aýtmasaň alla alladyň diýäýmesinler, bilýäňmi? Şoň üçin aýdyp satýan men. Iýsem otuň çöpüň ysy bar. Bet duhyň ysy ýok. Ýüz manat bahasy bar 60 birlik 83 83 87-den alýaňyz. Aýal dogan. Jana. Ejemlerde düýnden galan naharlar bar gidelimi? Gideli, gideli uşşam, gideli meňem naharlam galdy uşşam. Sende nahar galyp ejemlere äkidip barýaň. Ýok, düşünmediň, naharym ejemlerde galdy. Laýjaka giňem gördüm Güläş. Boldy men çykýan-da Güläş. Ine menem barýan, garaşyp aýdybergin. Sen barýan diýip düýnem üçde jaň edip ýedide geldiň dogryňy aýt Gülälek meň duýgulam bilen oýnama. Ýok şumat barjak diýseň göni Gülennam tuzup göni barýan. Göni bar ine çykdym. Göni bar. Kowşumy geýdim ýene podýezde mindim lifti çagyrdym daway. Gyz gürleşjek diýýä diňle bir min. Kim? Ana boldy gürle. Eje. How. Aýmelek olardamy? Aýmelek sen düýn bar eneňlerde galmadyňmy? Ýok bize geldi. Çagamyň nirdedigini habarym ýok. Boldy. Baryberiň barýa. Çalaja gaharym gelýär-dä şu wagtlaý. Köýnek tikinemog-a men hiçem. Dogan-garyndaşlar berýär, o berýär, bu berýär, hä? Indi meň diýjek bolýan zadym şu taýdan duýrular diýe diýedi. Eziz men telefonda çişik görünýän bolup bilerin, boýum uzyn bolup biler. Ýöne meň boýum tutuş boý, tutuş kelle bilen bile 165. Boýum bar. Biram men uzyn geýmäni halamok. Ine şul pol häzir ejemlere gitsem bütin hitrowkaň kirini toplaýar bu etek. Biram bar-a hä bir hili ýeňinem şu taýraga ýetirýäňiz. Elim uzyn düşýämkä Mähri. Seret naprimer aýdýan ine şuny men bir basýanam şu köýnekden soň ine muňa seret. Bolmaz-a guşjam beýle. Ine, onnoň men aýdaýyn diýdim şony. Şu zatlar bar-a, hä. Mähri näçe ýylyň nemesi? Näçe, näçe ýylyň karadyr? Her ýerden gelip-gelip neme edilen zatjagazlar, ýygnanja zatlar. Nesip bolsa ýöne kiçijek jaý toý bir zat etsem, men bu jaý alamda-da hiç zat etmedim. Şeýle goýun soýduk da, hem şeýle öz aramyzda zat etdik. Näme diýjek bolýaryn, nesip bolsa bara jaý toý bir zat edemde menem paýlamaly-la şu zatlary. Inşallah. Şulaý ýene gowja tüpşüni geýdim. Men pikirimçe gowja spreýler sepeli. Jorkalar köp sepmeli däldir. Jorkalar bogup bilýär. Iki gezek pys etseňiz ýetýär diýdim. Men kendime diýdim. Bula bojumys, bul hemme ýeriňe-de sepbilýär. Men neme bolsa-da bar-a, hä, duhoý, duhynam şeýdip sepegi. Şonuň üçin menden aýyplaşma. 150 manatdyr. Şo bahada durandyr. Sabyny bilen biledir. Almak üçin 61-lik 83 83 87-ä jaň edip bilýäňiz. Arkaýyn alyp bilýäňiz. Mähri! Mähri şeýdip bukulmaňdy-da, alma diýseň, almaýan Mähri men. Erbet bukul. Gideýin men ejemlere. Çakdym akylym. Sizi söýýän. Yzarlaň. Olarda näme nahar bişipdir görýäs. Galan zatlar ýene. Geldim zat bişirýän. Neme, salýonly zat ýapyşdyrypdyr. Gülälek gelmedi hä? Meni aldatsa şu wagt ine ýolda men zat diý. Aslynda men alladym ony. Düýn nemäň yzy. Batyr zatlaryny alyp gitmändir ha? Ha, stolçuklar zatlar. Maral oňatmyň? Aýmelek eje nemelere gitipdir hä? Hawa güläjimler. Kim aýdy? Ine, ejemiň kesen unaşy makaron. Şu makaron bolaýmasyn güle. Sen näme gije galyp geliň aý? Öý bork edeýin-ä, öň şemal boldy gördüň-ä gap ýuwamda. Şema goý sen bork edýäň. Maňa gap ýuwdurmaň diýýän. Ejem janyň unaşy. Ejemiň unaşy. Şu unaş gowy kesilenmi ýa gowy kesilenmi? Erbetde bolýa-da gül ýaly. Goýsana. Menem şon ýaly kesýän akylym. Biýadna ýala. Çok sıcak küçük dağa işi. Ulanny tugalama. Ha? Bolly bolly gyzym öýe salýas. Aý tazyň içine. Şu küçük Ah baş. Suw ber akylym bar suw getir içsin suw içsin şu çaga. Agay beýtme beýtme gyzym agzynyň ýanyna baryberme pamuk däldir ol. Düşünýäň bir zada suw ber ondan oňa. Pamuk däl a gyzym ol. Elim yok da Of all the money that e'er I spent, I spent it in good company. And of all the harm that e'er I've done, alas, it was to none but me. And all I've done Gazan garýanma genje. Gül ýalak gazyp otyr. Maňa ýumurtamady, maňa gazdyrýar da. Bolýa-da. Düwü bilenem düwü. Ana gördüňmi ana. Näme o palaw akdyrýan? Tamam, pişik towak. Tamam, gaýnatýan. Ana ana. Ana. Diýsi gowjamy Aýmana? Hä? Şarap batyrayım. Ýa. Gül ýalak. Daş boldy. Golla ýene gar bereyinmi? Golla, golla. Golla. Näme diýdiň gyzym? İkimiz birbirimize yeter Gülenam. Çaga gerek däl ýaňda. İkimiz ne güzel işte. Maral näme goşmadyň? Maral ama. Al berel gyzym bir bäbek. Hiç köplük etmez. Ben zaten bebeciğim ha. 40 günlük var tamam. Hawa, dogry diýýäň. Napitkleram nämä salýarlar? Kömer. Ana. Hop. Sowadyp sowadyp içersiňiz. Bu gün neme kompoda ýetişmersiň ha? Bir günem gel neme etjäň? Wah saňa döneýin. Bizde gyşda däl, tomusda-da bar. Pressa goý. Ejemler ýapyp kän açanoklar. Gör, ana. Şu adam gulply, şeýdip gulpuny açmaly. Dur häzir. Ene. Haçan gelseňem tapdyryp bolýandyr salýony bizde. Ýoşla açyp. Hä, dur, garaş. Ýo, umuman bar dälmi salýony? Goý. Şoň üçin islän wagtyň gelip bilýäň. Bizde salýony bolýar, açmaýarlar ejemler, preslap goýýarlar. Onnoň sen arkaýyn gelip iýip bilýäň, gyş tomus bar. Hawa bu zatlar açmak üçin ýapylýar. Gel gülüm oýun edýän arkaýyn gel. Arkaýyn gel. Tans aýna kir däldir gaýk üýşmeleňden bolanlar ilki şony aýdyp geçeýin. Näme diýdiň? Bolmasyn akalym. Dynç ýuwduk. Näme diýdiň bu görgülçik çagajyklara? Maşyn ýuwsaň bir manat diýer eliňe. Eliňe bir manatdan berjek diýdim maşyn ýuwsaň diýdim. Bula biz döwür bir manat berilýärdi. Bolýa 5 manat berjek. 20 manat deseň. Biz 20. Eliň. Aga 40 manatdan ýuwup berýär, uçanam gokmaý. Otuz beş. Hawa, la. Ondan ber ondan. Ana 40 bolýar, moýka ýuwduryň gowa. Moýkadan gowy ýuwýar. Ýok, moýka diňe gowy ýuwýar. Moýka üçin biz neýini diýýär? Goýarlar her şey ana moýka. Moýka dişlän adam. Ýuwjak ýuwjak aşaýt. Ne şu moýka diş. Häzir utanman özüm ýuwaryn, utançsyzlar. Alyp özüm ýuwup bilýän. Birden ona galdy, onam pikirlendim. On ondan ber. Ondan, ondan bere. Ýene ondan diýerdi. Seni akan çaçyny bakan aýt gülälek. Esne bäş. Men 40 manat berdim, moýka daş edip ýuwýar. Bolýar berk goý. Bolýar-da. Ýuwýaňmy men? Moýkaň puluny bize ber. Men özüm ýuwsam mugt ýuwýan düşedi özüm ýuwaýyn. Saçyny berip bar. Ýuwjakmy? Hawa ýuwýar. Bar ýuw. Ýuwýar. Aýnany ýuwsana Güläş. Ýok, maşyny ýuwjak. Eje, gyzyň bar-a. Çagalara bir manatdan berjek maşynymy ýuwsaňyz diýýär. Eje. Şu ejemem bildi-de şoňa alyp pullugy. Eje kömek gerekmi başga? Ýapyşmaly etmeli zat bolsa aýt. Goýjak bolýarlar muny ertir başlajak bolýarlar. Kompot etjek diýip ertir. Hä bularymy düýnden galan zatlar. Nemem eje? Agşama näme nahar bar? Ýok ýok. Naharymy goýup gaýdypdyryn ejemlerde diýip hemme kişi aýdyp Häzir çykdy-da. daşajak hemmesini, ýörite daşajak. Ýörite holodilnigi boşadyp goýdum. Daşajak. Ajalaýmy?